Menden başga birine seni söýýän diýdiňmi? Seni söýýän diýdiňmi? Kerim ýigidimiziň hem-de onuň saýlap seçen söýen ýary Bike gyzymyzyň bagt agşamy uludan toýlanýar. Bir şowhunly el çarpyşmalary bilen ýaşlarymyzy öz aramyza çagyraýlyň! Bravo! Bravo! Atam, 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 Atajan Eýýumow! Myradyň podpisçi köpräk, şoň üçin köpräk el çarpmaly. Ýetip gelýär ýigit. Ä, prosmotr ýaşyň köp, al onda. Indi Zatak her kim özüne görä çapýar. Men erkek kişiler maňa çarpdy, aýallar Myrada çarpdy. Aý ýöne Örän her kim özüne ýakyn adama çarpýar. Ýöne saňa-da şular çarpdyrandyr, şony unutma. Ýo, seret barada görä, seret oglanlar seret. Bir, iki, üç seret. Ene. Bar edibilýäniňizmi şu? Ýo, bar edibilýänlerimi şumy? Çapak çalaly! Ýo. Zatknista baby. Ýo, ýo. Gohlaşmaly bolsa aýalla başartmaz. Erkekler görýäňmi? Ýokdur. Ýo, ýo, ba, ba, ba. Kerimjan, bagtly bol. Ejeň aglar, ejeň aglar diýen goşgy bilen birnäçe ejelerimize söýül, ýene bir sapar söýülmegine sebäp bolan olar kim Myratjan? Hawa dogry aýdýaň şu wagt öýlenip dur-da Kerimjan. Ejem aglar diýip hemmesini aglatdyň Kerimjan. Şo ýadyma düşdi ýatlatmaly däldiň. Ýöne bu gün toý Kerimjan. Şu gün hakykatdanam biz şeýle bir köp kilometr geçip geldik, ýöne sen ondanam, mundanam aňryk barmaga barylýan. Marsda bolsa-da seň toýuňa baraýmaly Sen mynasyp ýigtsiň. Janyň sag bolsun, ömrüň uzak bolsun. Şol biz şu gün Kerim Halyň köp bilýäňmi goşgularynyň awtoryny gördük. Ine, mähriban gelini gördük. Çapak çalaly. Sebäbi şeýle bir goşgulary düzýär. Hawa, hakykatdan hem bir zatdan ylham almasaň düzüp bolmaýar-da. Ylham alynýan ýer hona duran eken-aý. Indi görüp durus-da, görýäňmi? Indi, Kerimjan, indi myhmanlar, şu öýlenýän ýigidimiz Kerimiň egnindäki penjege üns beriň. Şu penjegi ýörite Aşgabatda agalary Aşgabatda Kerimiň fanatlary bar, şu goşgularyny diňleýän. Şolar ýörite Kerim Hally üçin şu kostýumy Italiýadan, Armani firmadan zakaz etdiler, eziz myhmanlar. Şu egindäki kostýum ýöne-möne kostýum däl şu. Karoçe sen Italiýadan Armani diýip oturma. Gaty gymmat şoň egindäki. Ýöne durmuş öýlenmänkäň başga öýlenýäň-a, sapsyn başga bolýar, bilenakda. Hawa, bu ýazyjy bolsa-da ýöne öýlenmeseň bu zatlary görmeseň hiç zat aýdyp bolmaýar. Sen nämede bolsa öýlenen ýalan aýdyp ber gysgajyk Seret näme. Kerimhally, bir zat aýdaýyn jigim. Öýlenmänkäň dünýäde iň gymmat firma Armanide geýýän bolsaň, öýlenýäň-a, arzanyndan geýýäň. Dogry aýdýar, ýok. Prinsipi dogry aýdyp otyr şu wagt. Öýlenmänkäň, öýlenmänkäň günde bir eşik geýýän bolsaň, öýleneňsoň bir eşigi günde geýýäň. Ýok, ýene bir zat bar. Öýlenmänkäň Habib Nurmagomedowyň boýy ýa Konoryň boýy ýa Ärtogrul görýänsiň ýa Osman görýänsiň, dogrymy? Öýlenýäň-ä. Diňe içi NND kerjaý görýäň. Öýlenmänkäň gelniň üçin owadan-owadan söz gözleýäň. A öýleneňsoň diňe pul gözleýäň. Ýene bir zat bar, öýlenmänkäň adyň Baýjan bolsa, öýlenmänkäň adyň Baýjan bolsa, öýlenýäň-ä, öýlenýäň-ä, göni alty-ýedi aýdan Aýjan bolýar dost. Hemme işi özüň edýäň, ynanaý maňa. Kerim, bir zadam unutma-da, şuny hökmany suratda berk belle, öýlenmäkäň gelniňden gelýän sms, Söýýän! Garaşýan, küýseýän. A öýleneňsoň, çörek, süýt, pampers. Ýöne öýlenmänkäň bir ýüreksiň. Öýleneňsoň iki ýürek dostjan. Nesip bolsa inşallah şol iki ýürekden üçünji ýürejik biziň dünýämize geler. Goý şol ýürejikler köpelip köpelip bagtly etsin, bagtyýar etsin. Arkadagymyzyň saýasynda bagta ýar etsin. Bagtly bol. Bagtly bol. Bagtly ýaşa. Indi uly hormat bilen mähriban gudalarymyzy toý mikrofonymyza çagyrýarys. Rysgal toý mekany gaýnaýa, gaýnaýa. Gaýnaýa, şeýle gowy toý gidip dur. Şu gaýnaýa sözüň edil opravdat edýän ýeri şu wagt. Hakykatdan hem gaýnaýa. Gaýnaýa. Indi eziz myhmanlar. Çaý jagaz içiň, gök çaý içiň adamlar. Eý, köp oglan ne bar-a? Men garaja oglanmyka diýýärdim, aslynda ak oglan eken-ow. Köpüsi agaryp çykýar-ow daşyna çykanda. Indi eziz myhmanlar, gönüden-göni ajaýyp arzuwlar edýäs. Kerim. Kerim jan, gutly bolsun agam. Agam diýäýerin. Aý, aga diýerlik. Bakyňlaý. Gutly bolsun, bagtly boluň, Allajan indiki ýyl şu günler bäbek toýuňyza, perzent toýuňyza gelmek nesip etsin. Owa, daş ýollary söküp geldik. Owa, söküp gelenimize-de degdi. Toý ýaryp dur. Gaýnap dur. Gaýnabam dur. Bizem ýalyp dur şu wagt. Aga sag bol. Sag bol. Indi Perhat Soltyýew öz oçerini geçirdi. Aşyr däde, Aşyr hoja. Sag bol, sag bol, ýagşy, gowumy, näle? Eh, Kerim, öýlenýäňmi? Änewde-de toý etdiň ony, o seň toýuň dämi ýa o seň? Änewde-de Kerim ýa, Kerim ilmediňkini etdikmi? Aýtmaly dämi ony ýa? Atajan, depi şonda-da sen çaldyň dämi? Ýoş. Aýtmaly dämi? Aýtma ony, her kim ikinji toýdur öýdüp dur-ow. Tagam bilýändir-ä ikinji toýdugyny. Kerim jan, bagtly bol, doganjygym, janyň sag bolsun. Eme-dä, Kerim Gurbannepesden soň Kerim Hally dämi? Ondan soň aýdymçy Rüstem Hally. Ondan soň kim bar Hallylardan? Jeren Hally. Ha, Jeren Hally. Ha, Jeren Hally. Jeren Hally. Olam Hally-da. Indi nesip bolsa, Rüstemlerdenem ýok. Ar, ýok, Kerim Hallyň toýunda, Arsy Hally öýünde. Bolýa dämi şo? Menem täze düzdüm-dä. Bagtly bol, janyň sag bolsun, goşa garra, elmydama toý bolsun. Ertir obede çenli durşun ýaljak ogullar. Nesip bolsa geleris. Adamlar, hemmäňiz ýöräň indi, wagtyňyz boldy. Ertir obedde gelersiňiz. Dogry dämi? Sag boluň, janyň sag bolsun. Ömrüňiz uzak bolsun. Indi kärdeşlerden başga nobat. Gel Guwanç, gel Atageldi, gel Aýratyn. Geläýdä Atageldi. Geliň, başyna. Kerimjan, ilki bilen-ä gullukdaşym, dostum. Janyň sag bolsun. Allajan görjegiň gowy bolsun. Bagtly bol Allajan. Goşa garraň. Ýeneki ýyllara nesip bolsa bäbek toýuňa gelmek Hudaý ýetirsin hemmämize. Nobat Ödenyýazow. Nobat Öde. Dädemjan, ýürekdeşsiň, janyň sag bolsun, iň gowy arzuwlar, inşallah bu toýuň başlangyjy, nesip bolsa nememi Aşgabada nesip bolsa baraňda ýeke özüň barýaňmy ýa bile barýaňyzmy? Bile barýasmy? Indi men bu eli hiç wagt goýberjek däl diýýäňmi? Berekella, janyň sag bolsun. Şu el çarpyşmalar siziň üçin! Köp sag boluň. Az bolýar-a, nowada gowy çalypdyňyz. Nowada gowy çalypdyňyz. Ine, Jepbar production. Sagja bol, saňa ýalkasyn. Men näme diýeýin diýsene. Kerim, Kerimjan, janyň sag bolsun. Toýlar gutly bolsun, bagtly bol. Geçip barýadym, arun. Näme saldyň-aý şu wagt meni? Dawaý janyň sag bolsun gutly bolsun sag bol. Sesini arenda alan ýaly. Ata Atageldi sesi özüniňki däl ýalydyr sesler. Mendenem inçe ýör gözi gitdi seret. Sag boluň. Kerimjan, toýuň toýurlaşsyn, bagtly agzybir durmuşda ýaşaň, janyňyz sag bolsun, ogul gyzyňyz kän bolsun, galamyň ujy ýiti bolsun. Diňe döretmeli, toý tutmaly. Diňe indi indi diňe bir goşgy döretmeli däl. Nesip bolsa. Ogul gyzlaram köpelmeli. Ine ine. Toýuň toýurlaşsyn, bagtly boluň. Ýörite şu wagt biziň şu ajaýyp agşamda hyzmat edip ýören Ada Productionyň adyndan. Bagtly bol Kerimjan. Täzeden aýt. Bagtly bol Kerim. Ady studiýaň ady. Janyň sag bolsun. Adaşyň adyndan hem tüýs ýürekden gutlaýas. Kerim Hallyýewiň şägirdi. Ine gel. Ha bu dämi? Ha bumy? Ha gel gel. Halypa bagtyň bolsun. Kerim Hally, Kerim Hally nähili onsoň, nähili bally diýen bolýar-a, şol ýaly. Şu wagt ýagdaýyň-a bilemok welin, gutlamak üçin goşgujygym bar. Şu wagt ýazdym-da. Kerim Bike bagtly boluň elmydam. Bagtlylardan artyk bagtyňyz bolsun. Ömür diýlen öwsüp gitjek ýel mydam, şol ýele synmajak tagtyňyz bolsun. Öýlendim diýip gatnaşygy kesmäwer, Gadagan etdi diýip yza tesmäwer. Dostlaryňa hijem ýüzüň asmawer, Dosta gatnaşmaga wagtyňyz bolsun. Bäbek bolar bagtyňyzyň miwesi, Bagyt bolar çyn söýginiň şiresi, Döwürdeş şahyrlaň bolduň irisi, Ejeň kakaň dowam agtygy bolsun. Allajan. Aşakda näme diýýär? Näme diýýär? Kerim Gurbanepes. Ýok. 100 manata ýazdyryn diýip. Ýok, ýok. Imoň skrinşot dur-a. Edil şu wagt diýýär. Malades. Özüň bilen tanyşdyr. Bolýar, bolýar. Tanaýaňdam Kerimjan. Edil 5 ýyl mundan öň toýa gelemizde şu taýda Kerimjan goşgy okadyň bir toýda ýadyňa düşýärmi? Men diýdim şonda Myrat, mun ýaly zehin biziň aramyzda ýaşap. Indi ýene-de talantly oglanlaryň biri Hydyr Orazgulyýew. Hydyrjan. Farhat, Farhat, gel, gel. Kerimjan bagtly ýaşa, hoşa bar inim. Allajan elmydama döwletli ojagyňa diňe ýene-de toý diýip geleli. Halyflar diýlene şu gaz ojak diýlene umuman halyflaň ojagyna geleli. Aslynda ýaňy Guwanç diýdimi bile bararsyň diýip bile barmak ýol kireýe görä-de sazlar-da galan. Janyň sag bolsun Kerimjan, goşa garra, goç-goç ogluň gözel saçly gyzlaň bolsun. Köp sag boluň. Farhat. Perhat. Perhatmy Farhatmy nähili boldy? Açylýarmy işleýärmi kesilýär arasynda mikrofon maňa gelende öýdýän. Kerimjan bagtly bol dos janyň sag bolsun Allajan. Owadan goşgularyň yzy üzülmesin. A indi hasam gowy düzersiňlaý dos. Döneýin. Farhat Oraýewe gezek geçirýäs. Kerimjan bagtly boluň. Gapyňyz elmydam toý bolsun goşa garraň dünýädäki iň gowy arzuwlar size dileýän sag boluň. Köp sag boluň Indi oglanlar baş. kärdeşlerini ýadygärlik toý suratyna düşmäge çagyrýas. A okopdaşlary bar ine gel sen Gullukdaşlary. gürle sen gürle. Okopdaş-a däl men frontdaş diýsemem bolýar. Kerimjan. Kerim Gurbannepesowyň öz döwrüniň Magtymgulysy diýip at alşy ýaly senem öz döwrüniň Kerim Gurbannepesi diýip At almak nesip etsin. Çapak Bagtyň bolsun. çalalyň, çapak çalalyň. Sag bol. Başga, başga gutlajaklar barmy? Başga. Hä, gullukdaşlar. Kim? Kursdaşlary, gel. Kursdaşlary. Gullukdaşlary. Bol. Kerim jan toýuň toýlaşsyn dos. Güler ýüzüň solmasyn Allajan sungatda näli abraýyň owadan bolsada durmuşda-da abraýyň şondaly owadan bolsun. Ýanyňdaky söwer ýaryň bilen elmydama bagtly ýaşa. Güler ýüzüň solmasyn gatnaşyk uzakdan bolsun. Şu ýerde bu günki toýy gutlap gelen Ahmet Merdanjan hemmesi gullukdaşlaryň bary toýy gutlajak bolýar. Aşyrjana soň söz bereris. Kerimjan bagtly bol dost. Goşa garaň Allajan. Görjegiňiz diňe gowy bolsun. Köp sag boluň, köp sag boluň. Gutly bolsun Kerimjan bagtly bol. Kerim dostum, näme gullukdaşymyz, hem biziň staşlamyz boldy. Hawa, biz esgerçikleri. Allajan Bagtly boluň goşa garraň nesip bolsa köpelip känelip eneňiziň ataňyza begendirip oturyň nesip bolsa. Bolýa. Allajan bir saçakdan duzuňyzy bir sandakdan goşuňyzy bir ýassykdanam başyňyzy aýyrmasyn. Bolýa. Bagtly boluň. Bor bor. Kursdaşlarynyň adyndan başsyna. Kerimjan, bagtly boluň, bagtly ýaşaň, Bike bilen hemişe söýlüp söýüp ýaşaň. Türkmen döwlet medeniýet institutynyň ähli mugallymlarynyň adyndan gelip bilmedik öz talyp deň-duşlaryň adyndan tüýs ýürekden gutlaýan. Bolýa. Hemişe agzybir ojagyňa toý dek geleli. Bolýa. Bagtly boluň. Aman Ataýew, Aman Ataýew, Aman Ataýew, iki agyzjyk aýt. Ýagşy, Myrat jan. Ýigitler, mähribanlar, goý owadan ýaşlarymyz altmyşda açdan galmasyn, ýetmişde işden galmasyn, segsende dişden galmasyn, togsanda huşdan galmasyn, ýüzde-de Kerimjan ýanýoldaşdan galmasyn. Janyňyz sag bolsun, Köp owadan sag ýaşlar boluň, bagtly köp sag bolsun. boluň, köp sag boluň. Indi ähliňizi ýadygärlik toý suratyna düşmäge çagyrýas. Ýaňky arzuw ýollan mähribanlarymyzy uly hormat bilen tans meýdançamyzda göresimiz gelýär. Köp sag boluň. Dabaramyz dowam edýär. Türkmenistanyň estrada ýyldyzy Obat Ödenyýazow. Geliň indi şatlanmaga başlaýlyň. Gün kaçmam elden Ben sensiz gezebilmem Sensiz yaşayabilmem Sensiz yaşayabilmem Sensiz yaşayabilmem Sensiz yaşayabilmem Divana Söýmedim de söýdüm aýgy Söýdüm aýgyly Gaýda öpüp boldum aşyk Boldum diwana Söýmedim de söýdüm aýgy Söýdüm aýgyly Eziz myhmanlar, mähriban dogan-garyndaşlar, görşümiz ýaly, owadan ýaşlarymyz nika kitapçasyna özleriniň meýletin gollaryny galdyrýarlar. Kerimjan goluny çekýär. Ynha, bu günki bagtyň, bu günki toýuň iň bir ajaýyp pursatlary. Ýüreklerimizde baky orun aljak ýagty pursatlar. Kerimjan öz saýlap seçen söýgüli ýary Bike gyzymyzyň barmagyna nika halkalaryny dakýar. Aý berekella. Owadan bagy arzuwy Gülleýär toý güni Owadan bagy aýdymy. Bir küşdemize başlaýas oglanlar gyzlar azajyk merkezräge ýygnanyşýas bileje Kerimjan güli bileje zyňýas bir Iki, iki ýarym, üç, ana birinji aprel. Indi täzeden başlaýar. Aý berekella! Gül gapan gyzlarymyzy, dostlarymyzy gutlaýas. Janyňyz sag bolsun, bagtyňyz açyk bolsun. Indi.